Türkmenistanda internet çäkliligine galýar we gözükçülük güýçlenýär. VPN hyzmatlarynyň köpçülikliğin petiklenmeginiň fonunda olary gurup berýän hünärmenleriň ýygyrlanýan ýagdaýlary köpelýär. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň hem çeşmeleriniň sözlerine görä ýurtda VPN hyzmatlaryny öpçün edýän IT hünärmenler tutsak edilýär. Tutga tutluk bir hepde öň başlanyp ustalara hakyky türme möhleti bilen haýbat atylýar. Gurup berýänleriň hemmesi aratnaşykdan ýitdi. Görnüşinden olar gorkýarlar, VPN'ler islemeýär. Hiç bir VPN telefonda islemeýär. Tanyslarymyň hiç biride Messengerlerdaky aratnaşykda görünmeýär. Dip Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy 27-nji ýylda gurrun berdi. Ulanjylar iýul aýynyň ortalarynda VPN hyzmatlarynyň köpçülikliğin we uzak wagtlap petiklenmegine duçar boldular. Internetiň petiklenmeginden aýlanyp geçmäge mümkinçilik berýän serwerler birnäçe ünläp işlemedi we öň VPN-siz açylýan saytlar hem ýeterli bolmady. Habarçylaryň sözlerine görä IP adresleriniň petiklenmegi sebäpli ýurtda işleýän birnäçe daşary ýurt kompaniýasy bir wada daşary ýurt serwerlerine girmek mümkinçiligini ýitiripdir. Bu kompaniýalar beýleki ýurtlardaky uzak serwerler saklanýan proýekt dokumentleriniň ýeterliliginden mahrum bolupdyr. Kimdir biri bugalteriýa hasawatlaryny we işgärlere aýlyk geçirmek mümkinçiligini ýitiripdir. VPN guruýjularyň tasdiklamagyna görä isleýän ýerini we IP-sini tapmak ýeterlik. 1,5 sagatyň içinde bloklaýarlar. Gaty çalt islemege öwrendiler. Görnüşinden trafigi çuňur öwrenmek üçin täze ulgam ýygy girdildi. Köplenç petiklemek ýygy 5-10 minutda bolup geçýär. Dip Azatlyk radiosynyň habarçysy aýdýar. Bu aralykda käbir edaralarda we ministrliklerde howsala döräpdir işgärler öz telefonlarynyň barlanmagyndan howatyrlanýarlar ýa-da eýem barlananlygy sebäpli aladalanýarlar. Ygtybarly çeşmeler bilen söhbetdeş bolan Azatlygyň habarçysy häkimetleriň ýylady üçin interneti düýünden yapmak meselesine tiredýänligini aýdýar. Bilermenleriň aýtmagyna görä diňe ýerli web saytlaryň we poçta hyzmatlarynyň işlemegi göz öňünde tutulýar. Indi olar muňa taýynlyk görýärler diýip çeşme belleýär. Başga bir çeşmäniň sözlerine görä häkimetler ulanjylara gözükçülük etmek üçin ýöridi ýerli ulgam döretmegi köpden bäri planlaşdyrýarlar. Yerli merkez döretmek köpden bäri planlaşdyrylypdy. Bu şeýle bir sistema. Ol mysal üçin Facebook'daky ähli mazmuny yerli serwere göçürip alýar. Kimdir biri Facebook'a girmek islese, halkara trafigine däldi yerli merkeze gidýär. Yerli serwer wagtal halkara serwer bilen sinhronlaşýar we häzirki wagtda kimiň näme ýazýandygyny ýygyrlamagy aňsat edýär. Dip anonim gürleşen çeşmeýler. Azatlyň çeşmeleri türkmen häkimetlerining halkara jemgyýetçiliginiň negativ reaksiýasyndan çekinip interneti doly petiklemekden saklanýandyklaryny şonuň üçin dürli usullar arkaly internetiň işlemegini kemkemden çäklendirmegi makul bilýändiklaryny öňe sürýärler. Häkimetler çäge barıp yetendigine düşündiler. Ya hakykatdanam interneti doly yapmaly ýa-da VPN gurup berjileri gorkutmaly. Onu kölegeli hyzmat ýa-da maglumat syzdyrýan ulgam we raýatlaryň maglumat ýeterliginiň çeşmesi hökmünde ýok etmeli. Dip Azatlygyň çeşmesi aýtdy. Türkmenistan dünýäde iň haýal we iň gymmat internetli ýurtlaryň biridir. Ýurdun hökümeti ýylady üçin garaşsyz maglumat ýeterliliginiň öňüni alýar, internete gözükçüligi güýçlendirýär we VPN hyzmatlaryny ulanjylary hem de guraýjylary ýygyderli ýygyrlap gelýär.